Özbek prezidentinin Türkmenistana etjek taparynyň çäklerinde onlar şillap özüniň bitaraplyk statusyna salgylanyp, regional guramalara agza bolmakdan taklanyp gelýän Türkmenistanyň Türki Geňeşi agza bolmak meselesiniň hem maslahat edilmegi mümkin. Sol bir wagtda muňa ünsüz çekýän synçylar Prezident Şavkat Mirziýoýewiň 20-21 oktýabrda amala aşyrjak döwlet taparynyň agla we protokol çäherleri bilen çäklenjekdigini hem belleýärler. Bu ağırlykda tapara gabat geçiriljek durly sowguny dawarlar üçin Türkmenistanyň durly künjeklerinde güýçli depkinde taýýarlyklar sol sanda mejburi ýowarlar geçirilýär. Prezident Mirziýoýewiň şu pensiýa güni Türkmenistana etjek 2 günlük döwlet tapary barada 17 oktýabrda Özbek prezidentiniň medeniýet wekili ma'lum etdi. Sherzod Asadowyň Telegram hasabynda ýerleşdirilen maglumata görä, taparyň dowamında iki ýurduň liderleri dar we giňildilen formatda gepleşikler geçirirler. Şeýle-de etasan hem täwde ykdysady hyzmatdaşlygyny göz öňünde tutýan dokumentleriň aglawa paketini gol goýarlar. Mundan başga-da taparyň dowamında Mirziýoýew Aşgabatda Daşkent selgähiniň açylış tabarasyna gatnaşar, şeýle-de türkmen özbek terhetdäki suwda zowlugyny döretmek baradaky umumy proýekte badalga berer. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň 16 oktýabrda geçirilen mejlisinde gürrüňe gidýän terhetdäki suwda zowlugyny döretmek boýunça anyk detallar agdalmazdan talaba laýyk işleriň geçirilýändigi aýdyldy. Mundan başga-da mejlisde 16-17 noýabrda Türkmen Özbek Dostluk Festivalinin hem geçiriljekdigi ma'lum edildi. Bu ağırlykda habarçylarymyz Mirziýoýewiň taparyna gabat daşgulda geçiriljek aýdym saat konsertine köpçülikleň mejburi taýýarlyklaryň geçirilýändigini aýdarlar. Hepdäniň ayagynda Daşowdyň Ak öý binasynda geçiriljek dabara ýurduň ähli künjeklerinden medeniýet işgärleri getirilýär. Büdjetçiler eýem häzirden mejburi arasaçylyk işlerine, ýowarlara çekilýärler. Deyip bu ýagdaýlary saýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň biri 18 oktýabrda gurrun berdi. İki ýurduň hem resmi maglumatlaryndan çen tutulsa, Özbek prezidentiniň bu sapary adaty protokol sapary boljakdygyna çalym edýär. Emma regionyň syýasy durmuşyny ýakyndan ýerleýän synçylar Mirziýoýewiň özüniň türkmen kärdesi Serdar Berdimuhammedow bilen gepleşikleriniň dowamında Türkmenistanyň türki döwletler guramasyna dolu dereceli agza bolmak meselesiniň hem gurrun edilip bilinjekdigini belleýärler. Ýa-da tak geçen aýyň ayagynda Türkiýanyň Daşary işleri ministri Mevlut Çavuşoglu Türkmenistanyň türki döwletler guramasynyň agzalygyny kabul ediljekdigini ma'lum etdi. Ol Türkmenistanyň agzalygynyň guramanyň 11 noýabrda Özbekistanyň Samarkand şäherinde geçiriljek sammitinde tasdiklanylmagyna garaşylýandygyny hem belledi. Emma bu maglumaty häzirlikçe ne Aşgabat, ne de Daşkent tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etdi. Azatlyk radiosynyň Özbek gullugynyň baş redaktory Pahlawon Turgunow Türkmenistanyň bu gurama agzalyk meselesiniň Özbekistanda kesitlenip bilinjektigi sebäpli Mirziýoýewiň Aşgabada bu ugurda hereket etmäge çağırmagynyň mümkindigini aýtdy. Häzirki wagtda Türkiýe, Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan we Özbekistan bu guramanyň dolu agzasydyr. Венгрия и Туркменистан финцы агдаты бolup durýar. Поскольку президент Мирзиёев будет принимать у себя первый саммит лидеров тюркского мира, Тюркского совета. Türki döwletler uramasının liderlerinin birinci sammitinin hut Özbekistan'a geçirilmeginiň özi eýem uly bir taryhy waka. Sammitin dowamyny Türkmenistan bu urama dol agdalyga kabul edilse, bu munyň ähmiýetini hassa artdyrar. Emma munyň Türkmenistanyň öňe sürýän bitaraplyk status diýilýäni ne derejede gabat gelýändigini aýtmak kyn. Так называемой политики нейтралитета Туркменистана сказать сложно. Deyip Özbek jurnalisti Turgunow aýtdy. Şeýle-de Ankaranyň Merkezi Aziýadaky türki döwletleri öz taýytyny geçirmek baradaky planlaryny eýem inçimi ýyldan bäri ýaňdadyp gelýändigini hem nyktady. Турция не скрывает, никогда не скрывала, что Турция как бы хочет объединить все тюркоязычные страны как бы под этой организацией, под флагом Тюркского совета. Onun söhbetleşlikde hem belleýär, Aşgabat 14 ýyllaryň dowamında özüniň bitaraplyk statusyna salgylanyp, şol sanda Russiýanyň, Hytaýyň ýa Türkiýanyň ýol başçylygyndaky regional guramalara agza bolmakdan çetde durup gelýärdi.
Tinçiler häzirki planlar amala asdy, onda munyň aşgybad üçin uly ädim boljakdygyny belleýärler. Ýa-da geçen ýylyň noýabrynda Türkmenistan Türk döwletler guramasyna Tinçi agda höküminde kabul edilipdi. Turgunow Türkmenistanyň bu mümkin ädiminiň aňyrsynda Russiýanyň fevralda Ukraina itaatsyz çözmeginiň belli bir derejede kontekst höküminde hyzmat edýändigini, emma hem Aşgabadyň hem de Daşkendiň Moskwanyň meýrançylykly hüjümlerine reaksiýa bildirmeýändigi sebäpli saparyň dowamında da dünýäniň üns merkezindäki bu meseleniň açyk gozulmagyny garaşmaýandygyny aýtdy. Но трудно ожидать, что лидеры этих двух стран сделают какой-либо. Türkmen we özbek liderleriniň ikisiniň de Russiýanyň Ukraina garşy başlanan urşy ýa-da Moskwanyň odalky Sowet Respublikalary wagtyndaky siýasaty barada nähirleri bir açyk beýanat bilen çykyş etjekdigini saklamaýaryn. России, Москвы отношения к бывшим советским республикам. Dip jurnalist tüzüne goşdy. Belletek Türkmenistanyň ýolbaşçylary Ukrainadaky urus barada açyk hiç bir zat aýtmadylar. Türkmen medeniýeti hem adatça bolýaly bu urus hakynda hiç bir habar çap etmeýär. Türkmenistan BMG'niň baş assambleýasynda Ukraina urusu wagtynda geçirilen tetbirliklere de gatnaşman gelýär. Maglumat üçin aýtsak, prezident Serdar Berdimuhammedow Özbekistany iýulda tapar etdi. Onuň netijeleri boýunça 19 ýylalysyga gol goýuldy.